Bäseşiň esasy maksady Türkmenistana sany bilim ulgamyny ösdürmek konsepsiýasyny, Türkmenistana tebigy we taýkyk ilmi ugurlara degişli dersleri okutmagy kämmilleşdirmek konsepsiýasyny hem-de ýurdumyň ýokary okuw mekdeplerini halkara derejeli ýokary okuw mekdepleriniň sanyna goşmak boýunça geçirmeli çäreleriň meýnamasyny ýerine ýetirmekden ibaratdyr. 3-nji halkara internet olimpiadasyna türkmen talipleri bilen birlikde dünýäniň 25 tane döwletinden, hususan Amerikanyň Birleşik Ştatlaryndan, Italiýadan, Awstriýadan, Şwitsariýadan, Niderlandlar padşahlygyndan, Ispaniýadan, Polşadan, Horwatiýadan, Ruminiýadan, Latviýadan, Türkiýeden, Hytaý Halk Respublikasyndan, Günörta Koreýadan, Hindistandan, Malaziýadan, Iran Islam Respublikasyndan, Russiýa Federasiýasyndan, Belarus Respublikasyndan, Ermenistandan, Ukrainadan, Kyrgyzstandan, Özbegistandan, Gazagstandan we Täjikstandan 109 sany ýokary okuw mekdepleriniň şol sany Lukmançylyk Uniwersiteti bilen alalaşyklar ehtnamalar esasynda iş alp barýan daşary ýurtlaryň awraýly ilim bilim ojaklарyndan 730-dan gowrak talipler gatnaşdylar. Lukmançylyk Uniwersitetine geçirilen 3-nji halkara internet olimpiadasyna Russiýa Federasiýasynyň Astrakhan Döwlet Lukmançylyk Uniwersitetiniň ugurdaş ders boýunça tejribeli professor Molinberg wekilçilik etdiler. Olimpiyadanyň jelmeri boýunça eminler topary tarapyndan ýeňijiler kefiyetlerini we üstünlükli çykyş edip, ýeňiji diýilip yglan edilen talipler degişlikde 1-nji, 2-nji we 3-nji derejeli diplomlar bilen sylaglany. Olimpiyadanyň jelmeri boýunça toparlanan bäsişikde 1-nji orny Russiýa Federasiýasynyň Astrakhan Döwlet Lukmançylyk Uniwersitetiniň 2-nji orny, Murat Garryf adyna Türkmenistanyň Döwlet Lukmançylyk Uniwersitetiniň 3-nji orny bolsa, Özbegistan Respublikasynyň Buhara Döwlet Uniwersitetiniň talipleri eýlediler. Lukmançylyk Uniwersitetine geçirilen bäsişik diňe bardykini ýaşlar ýüze çykarmak bilen şäklenmän. Eýsem, oňa atnaşan daşary ýurtlaryň ýokary okuw mekdepleriniň arasynda halkara hyzmatdaşlygyna ýoly goýmaga ýardam berer. Biologiýa boýunça 3-nji halkara internet olimpiadasyna atnaşylar ýaş nesilleriň ilimli, bilimli bolup ýetişmekleri, dünýä derejesinde zekin başlanyklaryny açyp görkezmekleri ugruna döredýän giň mümkinçilikler üçin ähli üstünlikleriň göz başynda duran türkmen halkynyň lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadamyda hem-de hormat prezidentimiz Arkadaly Gahrman serdarynda tüýs direkden çykan hoşallyklaryny beýan etdiler.